Aşgabatda ýurdun ýeketäk mobil operatory bolan Altynasır öýjükli aragatnaşyk ulgamy ilata mobil telefonlary üçin täze sim kartalaryň satywyny ýene besetdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 24-nji ýanwarda paýtagtdan maglumat berdi. Şu günler Altynasyryň yerli ofislerine barýan müşterilere täze sim kart satyn almak mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Müşteriler täze belgi satyn alyp bilmän ýyllaryna gaýdýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Kärhananyň resmileri müşterilere munyň sebäbini düşündirmezden garaşmagy maslahat berýärler. Ýöne olar näçe wagt garaşmaly boljakdygy barada anyk maglumat bermeýärler. Mundan başga da olar müşterilere artykmaç sim kartlary bar bolan raýatlaryň köpdügini belläp, şolaryň telefon belgilerini satyn alyp, ondan peýdalanyp biljekdiklerini hem aýdýarlar. Ýöne paýtagtly ýaşaýjylar muny resmileşdirip bolmaýandygy sebäpli bu usulyň howply bolýandygyny belleýärler. Häzirki wagtda ýurtda bir müşteriniň telefon belgisini beýleki bir raýata resmileşdirip satmak mümkinçiligi gadagan edilýär. Ýagny adyňa geçirip bolmaýar. Munyň sebäbini hem düşündirmeýärler. Şol sebäpli telefon belgisini resmi däl görnüşde satyn alan müşteriler sim kartlary satan adamyň adyndan ulanmaly bolýarlar diýip Aşgabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Altynasır kompaniýasynyň resmi web saýtynda görkezilen telefon belgilerine jaň edip tesvir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 24-nji ýanwarda ýygyderli eden synanşyklary oňy netije bermedi. Aşgabatda täze sim kartlaryň satywynyň besedilendiği barada kompaniýanyň web saýtynda hem haýsydyr bir bildiriş ýa maglumat göze ilmeýär. Türkmenistanyň öýjükli aragatnaşyk ulgamynda monopoliýa eýe bolan Temasel Sowda nişanly Altynasır soňky bir näçe ýyl bäri ilatyň sim kart isleglerini kadaly kanagatlandyryp bilmän gelýär. Kompaniýa 2023-nji ýylyň bahar paslynda müşterilere sim kartalaryň satywyny çäklendirip başlady. Şondan bäri paýtagtda we ýurdun beýleki ýerlerinde sim kartlaryň satywy ýyzyna towtadylýar. Ýurt raýatlarynyň sim kartlaryň satywyda tapdyrmazlygynyň gaýtalanyp durmagyndan ýygyderli nägile bolýandygyna garamazdan türkmen häkimetleri ilata indi tas 2 ýyl bäri dowam edýän bökdünçlikleriň sebäpleri barada hiç ýyly düşündiriş bermän gelýärler. Şol bir wagtda Altynasyryň käbir hünärmenleri bökdünçlikleriň sebäbini soňky ýyllarda bu kärhana döwlet tarapyndan ýeterlik maýa goýumynyň goýulmazlygy bilen düşündirýärler. Kompaniýanyň elektron enjamlary könölşüp döwrüň talabyndan ýyda galýar. Täze sim kartlaryň işini kabul edip bilmeýär. Aragatnaşygyň internetiň hili yaramazlaşýar. Bularyň ählesine döwletiň kompaniýa ýeterlik terişde goýup bermezligi sebäp bolýar. Raýatlar başga saýlap seçmäge mümkinçilikleri bolman soň bäsleşiksiz şertde işleýän Altynasyryň peskilli hyzmatyna razy bolmaly bolýarlar. Diýip hünärmen anonimlik şertinde aýtdy.